Toylu. Sen kim? Men Toylu Bazarov, Ahal vilayatynyň Çäç şowasynda 1986-njy ýylda doguldy. Ağam sen şolar ýaly ulmay. Sunowda näçinji ýyl başladyň? Sunowda men özümden ul ağamma Aman Bazarov diýip aýdymçy. 2000-njy ýylda toýa gidýärkä men ýany bilen alyp gitdi toýa çykaryp uratdy şondan. 2000-njy ýylda. Toylu Bazarov. Sen şu sunowda başlamaňa başda kim sebäp boldy we şu sunowda sen halipaň kim? Sunowda men başlamama ýan gaýtşymaly ağam Aman Bazarov sebäp boldy. Kiçike kamyýda şu aýdym sal gurnaşdyryp aýdym aýdýatda. Şonu kiçike kamyany diňläp höwes döreýändir-de elbetde. Şeýdip ilkinji sebäpkar bolan ağam Aman Bazarov. Bolmy halipaň ýokmy? Halipam şu ağam ilkinji halipam Aman Bazarov. Soňraň 2007-nji ýylda aradan çykdy da. Pahyr. Olam şu Söýün halipa, Söýün hoja berdi filan gatnaşyp şoň aýdymdan aýdýady. Halipa şotda. Menem onuň Söýün halipa bilen şeýdip gatnaşyp halipa men Söýün halipa. Söýün hoja berdi. Söýün hoja berdi, sen halipaň bolsa, Akpata beren Söýün halipa bolsa, hem şonunla sen kakşalyň aýdymlaryny aýtyp ber. Oň aýdymyny aýtmamyň sebäbi men Kakaja Nuriýew 4 ýyl hezire etip Söýün hoja berdi. Kiçiligimden men kän diňleýärdim, üçtünem. Obamda da kän toýa barýardylar. Olan aýdymlar men gulagymda gandy da. Onuň dinleýijilemem Kakaja Nuriýew aýdymlaryna aýda sen sesiňe bir hili gabat gelýär diýip bar. Kän teklip berdiler. Onuň men geçen ýyl şo gulagymda bar gepleşikde aslında köprägini Kakaja Nuriýew aýdymlaryna ýerine ýetirdim. O ýana halipaň aýdymlary sesiňe oturýan eken. Tuweleme ýerlikli gowy diýen. Ýöne sana şeýlerek sorag da. Indi ýany aýdymlaňym diňledikde tuweleme sesiňem gowy ýerlikli maýdýan tuweleme. Onuň diýjek bolýanym şolar ýaly edip aýtsaňam näme üçin sen aýdymlaň halk içine çykanok? Ya halk sen sunuwadyňy düşünenokmy? Bravo. Düşünmedim lan. Ne isimden olacak kolam. Ağam, qaharlyny ýanglay gönem. Kızma diýseler erbet kızma keninlay. Sen düşünmedin ağam, men sen üstünden güljek bolamok. Ýöne sen başda diýdime, sunuwadyňam gowy eken tuweleme ýerlikle maýdýan ýöne näme üçin halk seni dinlänok, sen aýdymlaň ýüze çykanok, ya halk sen sunuwadyňy düşünenokmy diýmeň manysy reklamalar az boldum ağam, ya ýerlikli işlemediňizmi? Şeyler diýsene, men dogrusu öz aýdymlamy halka özüm günäkär men ýaýradyp reklam edebilmedim men. Halkyň dinlemi, halkyň men dinlemeýäni halk günäkär da. Özüm günäkär. Ağam men tägim giýişdäl. Alga ber, nesip bolsa uğruna bolar ağam. Hawa giýişden giýçäňsi aýdymlar kän nesip boldyny sadanalymma. Jany sesde nesip bolsa maksat edin o tür halkymyza ýetirmäni ýetirersem inşallah. Nesip bolsa ağam. Toýly. Sen tuweleme 20-25 ýyl bäri sunuwadyň içinde berip ýok. Ençeme toý towonsuň, ençeme aýdymlar aýdansyň, şekilli kliwe düşensiň. Onuň şunça eden işin içinde şunu etmeli lekenim ya da şunu eden ökünýän diýen bir işin barmy? Gol zor berdiň Aýmuratça. Bar durmuşunda. Şol bir aýdym mala şol men aýtmadym men. Şükellän bolan bolsa. Şonu ökünýän men şol aýdym. Şu arada sen profiline girdin TikTok'ta. Şonu goýan aýdymlaryny görüşdirdim bilen. Şu taýda bir ýerde
ejem diýip bir video paýlaşypsyň. Olam aýdyp durdy bolama. Şol hakykatdanam sen ejenmi? Ha oşo men ejem men biziň aýdym sany düýüp ejemden aýdýa-da ejem aýdan o näme türkmençilikde bir ruhsat berilmän şu o ýerde. Sunnet. Sunnet käbem ejem janan aýdýan. Şu aýdan ýeri körpejigisini öýer oturka o näme bagşylaryň önüne kun aýdýa soňa mertesi 2 gün soň uýalar. Olan giyce soğan sonlar öyle sarvama aittirlen eken. Şo öýüň içi şol toy ha? Şondan Süleyman Garabayev çalıp oturan sadanda Ahmet Talipov, Ahmet Buldo. Şolar çalmagynda bir şol körpejigisini öýrenni aýdan jaýdymda şolunyň arhivde galypdyr, men onu şonu goýdum da TikTok sahipama. Toylu Bagarov, sana şeýlerek soraw. Sen halipaň Söýün hoja berdi. Aşwat giýerine ýetirýän aýdymlaň bolsa, Kakajan Nuriýewiň aýdymlary, Kakajan Şallyň aýdym. Onuň inne diýjek bolýan görýärmi? Sen sunugadynda 2 sany halipa otyr, dogrymy? Inni döwlet soraw, Bellana diýjek bolýan. şu ikisinden birini saylamaly bolsa, haýsysy sen ýüregiňe ýakyn. Ýönediňe birini agrak geçmeli. Asmansız zemini gözüňe götürüp bolýar Muratça. Sonra Allah, biri asman, biri zemin. Beýt meni iki onuň arasynda goýmak